Assalamu alaykum mehriban tomoşaçılar. Bu sürpriz. Yine bugünüm Türkmenistan Halkara Parahatçılık ve Ananışmak yılının 12. dekabri. Yani Türkmenistan'ın bakı bir taraflığının yubiley 30 yıllık bayramı. Türkmen halkının ehlicesini Türkmenistan'ın bir taraflık bayramı bilen tüy süröktön kutlayaz. Şeyle de bize şeyle eşretli zamanani bir taraf qarasız yurdu peşkeş veren Qahrman Arkadağlı Qahrman serdarımızın canları sağ, belent başları aman, rovana yollarda tutyan tutumlu işleri devam olsun. Yine mehriban tomoşaçılar, yurdumuzun ähli kunjoklarını bir taraflık bayram giyinden verilen yan gününü yine bir döwletli maşgalada toylar goşa-goşadan gelip dur. Döwletli maşgala toylar gelse goşa-goşadan gelýär. Ana şol söz bugün suwdun tapdyr. Körpeze jigimiz Nurananyň 2 ýaşly oglangyny. Nurananyň körpeze jigimiziň doglan gününe bolsa Türkiýe Respublikasyna ýaşaýan ejekesi Ogul Jemalyň adyndan ajaýyp gutluklar, ýaşy dilekler, owadan sowgatlar bilen barýar. Şeýle de Ogul Jemalyň mehriban käwetine de sowgatlar bar. Şeýle de döwletli maşgalada ýene bir toy. Ýagny okap bilim alýan Sehran adyndan Murad agamyzy mehriban kyblasyny gutlap barýar. Şeýle de bu gutluklara Sehran mehriban dogany häzirki wagtda watan öňünde mukaddes borjuny, gulluk borjuny ýerine ýetirýän begen jem goşulýar. Onu näme? Doganlyk döwletimizden ýollanan ajaýyp sowgatlary, kızgın gutlukları kızgını bilen yollanan menziline ýetirer. Ajaýyp purdatlar bolsa Ceyhun Production size hödürleýär. Doganjy Nurana bugün 2 ýaşadyň, doglangyň gutly bolsun. Öz adymdan, ýollaşymyň adyndan tüýsürümizden gutlaýas. Gelip bilmedik aradaş bolan üçin. Sana dünýädäki ähli gowluklar arzu etýän. Ejene, dädene, birde wepalyk edilän bir bolup ýetiş. Allahan ýokary hujaýlara girmek nesip etsin. Diplom toýun görmek bilen nesip etsin. Allahan uzun ömür hayırly ýaşamak nesip etsin. Doglangyň gutly bolsun. Murat geýewimiz doglangyň gutly bolsun sene. Allahan çağalan bagtyny owanyp ýaşa, ejekem bilen bir ömür bagtly ýaşamagy arzu etýän. Çağaçyklan bagtyny owanyp ýaşaň, doglangyň gutly bolsun. Dädemjan uzak ýaşa, görjen gowluk bolsun. Bizim diplom toýlamy görmegem nesip etsin. Aramyzda başyň bolsun. Güler ýüzüň elmedam solmasyn. Degenje Nurana, ýaşyňyz ýym bolsun, görjen gowluk bolsun. Daýyma opal çağalan bir hopit. Degenje Nurana, ýaşyňyzda bolsun, doglangyň gutly bolsun. Daýyma opal çağalan bir hopit. Olalan soň hujaýlaryny okumak nesip etsin. Murat daýym ýaşyňyzda bolsun, çağalan bagtyna owanyp ýaşa. Elimden güler ýüzüň solmasyn. Yine mehriban tomoşaçylar, iň bir garaşlayan pursatlar gelip ýetdi. Ýagny bugün bir başgaça sürpriz, özgöçe edil öňkülere meňzemedik görnüşde başgaça sürpriz bilen bellenen menzile, ýagny doganlyk döwletimiz Türkiýadan ýollanan gutluklary, ýollanan sowgatlary getirdik. Yine men geçen sürprizlerde belläp geçdim. Multifilmiň gahrmanlary bar, halkymyz halap çagyrypdyr. Bugün bularym bir batyl gurnajakdy, onu bellenen tepkide geldik. Ýürüýte Ogul Jemalyň adyndan, Sehran adyndan, Begenjiň adyndan ajaýyp gutluklary, ajaýyp sowgatlary hemmemiz bilelikde gowsurýar. Andalara başlady ýem. Ne täze ýylmydam golaýlak gelýär, ýolkamydam taýar. Onu Понедельник или среда, радость и здоровье, даже где-то в Подмосковье, чтобы на твоем столете вновь могли глаза сжигать, чтобы на твоей настроении ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Assalamu alaykum, hormatly mehmanlar, kadrli adamlar.
Hiç yaxşı. İşleriniz açık olsun. Akşamınız hayırlı olsun. Sebäpkär ýaňa aglap geçdik. Nurana jigimiz bugün 2 ýaşynda doldurýar. Bir näçe mihmanlaryň şaýatlygyna Türkiýe Federatsiýasyndan Nurana jigimiziň mehriban ejeketi Ogul Cemal bir näçe sowgatlary ýollady. Ene birinji bilene tüýjülük torty. Ogul Cemal'ın adından ýürütejekdi Nurana meşke sowgat oynar degener çağan gülküsiň bir gymmatly zatlaryň biri. Şeýle de şar sowgatlar baryna. Munam ýarmançyk nesip bolsa körpejämil oynar. Bilemine bu sowgatlaryň hemmesi ejeketi Ogul Cemal'ın adından. Şeýle de uzak ýaşamagyny, bagtly ýaşamagyny, ene atasyna rehimli gyz bolmagyny tüýsürekden arzu etdi ejeketi Ogul Cemal'ın gutlaryny bilen goşulýar. Ogul Cemal'ın adından mehriban käwetine enegül gelnejäde padarka bar gelneje. Bune size de owadan gymmat bahaly tüýjülükli sebedi. Mehriban Fernandiňiz ene Ogul Cemal'ın adından Türkiýe Federatsiýasyna okap bilim alýan Sehran adından gelen sowgatlara başlaýalım. Murad agamyz şeýle çagyraly. Assalamu alaykum Murad aga, ýaşyňyz diýen bolsun. Töle mene döwletli maşgala toý gelde goşa-goşadan gelýär diýe. Bu heme bir taraplyk bayramy. Ýurdumyzyň dürlü künjegine bellenip otuyor. 30 ýyllygy şeýle de körpejämiziň 2 ýaşda oglaňyny siziň hem de oglaňyňyz eken. Ine mehriban Fernandiňiz Sehran adından ýürüýte sensorny soňky modeldäki el telefony ine Sehran adından size. Gül oýnap, ulanmak nesip etsin Allah azan Fernandiňizden gowy habarlar eşitmek beýik bir barty nesip etdirsin. Şeýle de ine getir owadan tüýjülük tortam bar. Ine ýalgysam bar Sehran adından. Edil şuwutlara da şu pursatda watan öňündäki gulluk borjyny ýerine ýetirýän begenjem goşulýar. Ýaşyňyzyň uzun bolmagyny, perdentleriňiziň öňünde gül oýnap gezmeňizi tüýsürekden arzu etdiler. Perdentleriniň şu derejä ýetmegine de siziň mehriban käwetiniň sebäpçi bolanyny aýtdylar. Gutladylar. Bir el çarpalyň. Sag bolun. Bularna üstünlük, gullukda üstünlük amara geldiler. Sag bolsunlar. Sag bolsunlar. Okularına üstünlük işlerine zararlar tavuğun bastırdık boldum. Madama toy oldum şulaydı. Toyda katnasalı. Ogul Cemal gelin tawol. Sonra ne dedi? Ýokuý bilen tawokdan köp minnetler zan tawokun. Şöýe toy diýip oturýarlar näme? Lelkde. Sağ olun. Nurana toğanım adabim yaşını uzak bolsun, görülün yaşını yaşan. Boşa bayramçılar kutlayan Murat Giyevi doğru yaşın uzak bolsun, ömür çağırana, oğluna, kıyıdına artık sonra kovluğa yetirsin. Elmi dama koşa toylarda gideyli. Sağ olun. Az Murat Giyevi yaşını uzak bolsun, görülün yaşını gayratını versin. Nurana mı bu yaş uzak bolsun, kalksayla bir çağıran bir okun sayın. Yine atın yaşını uzak bolsun. Aslın Nurana yaşını uzun olsun, göreceğin kolluk olsun, görülün yaşını versin. Murat Ağa yaşını uzun olsun, göreceğin kolluk olsun, görülün yaşını versin. Doğancığım Nurana yaşını uzun olsun, Allah canına şuraya toy dikkat edin, toy olsun şuraydı. Ki uyumadı Murat Ağa yaşını uzun olsun, görülün yaşını versin. Doğancığım Nurana uzak yaşa. İn pesti gülleň şunu ýalak bolsun. Toy dikkeleyli. Murat yaşını uzun olsun sana. Sana sağ olsun. Doğancığım Şöhret gelinimi Fıray. Doğancığım Nurana'nın yaşı deyim olsun. Tamam şuraya toy dikkeleyli. Murat Giyevi'nin yaşı deyim olsun. Daşary ýurtda götüren doğancığım Ogul Cemal teňem janyň taý bolsun. Bu tamam aramyzda başyň dik bolsun daim. Dädem bilen oýnamy tamam toy dikkeleyli. Toylar toýulaşdyn. Nurana yaşyňy deyim bolsun. Diýenjigim Nurana yaşyňy deyim bolsun. Murat daý teňem doglanyny deyim. Şöküýe kıyıdın yaşlı deyim olsun Nurana. Murat Giyevi teňem yaşlı deyim olsun. Elmi dama toy dikkeler şuraya. Nuranacık yaşlı deyim olsun. Görülün yaşını versin. Ol gaynağa. Öňünde madam şuna toy diýip oturýar. Bazı teňem yaşlı deyim olsun. Nurana doğancığım yaşlı deyim olsun. Uzak yaşa. Görjeň gowluk bolsun. Cemalecik hem sağ ol senin sowatlaryňa, Sehra senem uzak tamamen jokhan. Murat Giyevi doglanyny gutly bolsun. Uzak yaşa. Ýegenjigim Nurana uzak yaşa, bagtly bol, iň bagtly gyzlaryň biri bol. Hemişe owdamyz gel. Nurana yaşyň uzak bolsun, uzak yaşa Murat daý teňem yaşyň uzak bolsun. Nurana yaşyň uzak bolsun, Murat Ağa teňem yaşyň uzak bolsun. Köp sağ olun aýdylan arzular hasyl bolsun mehribanlar. Bir mündetiniz çekeýin şu ýerde.
Ýa-ni Türkiýe Respublikasyndan ne şuň gelmegimize sebäpçi bolan Ogul Cemal bar. Mehriban kıblasyny ýatlady, mehriban hakasyny ýatlady, haýyş etdi. Bir iki topa goşgy aýtyp bermegimi ýörýti. Ogul Cemalyň mehriban kıblasy Safar Durda agamyzyň ruhuny hatyrlap şu ýerde ýatlak keseliň. Nematy mola tamlay diýär, ýa yaralar ýa dedin, haýry dogada bizi diýip, bugün gowgunna toýlugunna aramyzdan irgiden merhumlary ýatlamaga kyn, ýatlamasak ondan hem kyn. Näme üçindir ýalňyz duýan özümi. Milyonlarça adam arkadaşymdy. Asyrlara çalışmaryn bir güni kakymyň elleri bolsa başymda. Güýjüm ýetse arzuwna ýetirsem, huzuruny buýsonç bilen otursam, garramaryn ençe ýyllar geçirsem, kıblamyň elleri bolsa başymda. Merhumlaryň ýatan ýerleri ýaty bolsun. Onu gönlümizde körmeldäl Allah zanyna döwletli maşgala goşa-goşadan toý gelip dur Safar Durda agamyň hem zaý jennetde bolsun diýär. Gutluk ýollan Ogul Cemaly, Sehra, Begence ne şu dawra gatnaşan ähli mehmanlaryň adyndan köp-köp sag bolsun aýdýar. Inni bir el sarpalyň. Şeýle-de şuň gutluklary Türkiýe Respublikasyny okap bilim alýan uzyňam goşulýar. Uzyň adyndan Körpeje jegimiz Nuranany Murad agamyzy mübarek güni bilen, doglan güni bilen çiğ sürekden gutlaýar. Gurzağım barçalıydım, bu sen doğan günüm, bebeğim uyanırdım, masalamadım. Gurzağım barçalıydım, bu sen doğan günüm, bebeğim uyanırdım, masalamadım. Balam seher bilin başlandı, doğan günüm boşlandı, yılgarsına gönlüm hoşlandı. Saklana yekece melecek bolup gideli kıydım senin nehrinden doyup. Happy happy birthday, mutlu yıllar kızım, no поздравляю, доча моя. Gurzağım barçalıyım.